Paýtagymyzyň halkary howa menziliniň uçuş gonyş meýdançasyna bir-biriniň izinden gelip oýnaýan uçaglardan düşen geçirilje kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionatynda şak ýurtlaryň ýygyny toparlarynyň türgünlerdir tälimçileri hemde beýleki hünärmenleri öz ýurtlaryny wekilçilik edip paýtagymyza Aşgabada geldiler. Daşary ýurty mehmanlary öz boşly binagarlyk guruşlaryny tapatunýan halkary howa menziline türkmen mehman seýorlugy bilen meherli garşylandy. Gahrman arkadamdan başyny başlayan beýik başlangyçlar bilen badylygy bilen täze ýa-da arkadaly gahrman Ferdarmy tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýän ýurtmyzyň halkary sport awraýy täze derejelere ýetdi. Dünýäde ýeri halkary sport ýarşlaryny geçirmäge ukyply döwlet hökmünde ikrar edilen ata watanymyza Türkmenistany dürli ýarşlaryň şolsana halkary derejesindäki ýarşlaryň geçirilmegi sport boýunça milli strategiýamyzyň iş ýüzündäki ajaýyp beýan urlýar. Hormatly prezident bilen 2023-nji ýylyň noýabr aýynda paýtagtymyzda Aşgabatda kuraş boýunça dünýä çempionatyny geçirmäge degişli gol çeken karary ýurdumyzyň bu rogumynyň işgärleriniň öňünde anyk wezipler hemde maksatlar goýdy. Şununla baglykda arkadaly gahrman Serdarmydan gol çeken degişli resmi nämetine raýaklykda dünýä çempionatynyň guramçylyk komissiyasy düzüldildi. Hemde onuň düzümi tasdiklandy. Alınıp barlaryny işleň netijesinde dünýä çempionatyny hormatly prezident bilen talap edişi ýaly ýokary guramçylyk derejesine geçirmek üçin hemme zerur işler ýerine ýetirildi. Hemde Aşgabat dünýä ýarşyny kabul etmäge dogry taýýar boldy. Şeýlelikde Aziýanyň merjen şäher hökmüne tanalýan hemişelik beýtarap watanymyzyň paýtagty Aşgabat köp sanly mehmanlar gujak açyp tüý sürekden meherli garşy aldy.